3000 manat, 15 million. Üçünji final. Ýene ikinji ýeriňem baýragy bir zat, ýene-de, ýene-de bir zatlar. 50 manatdan hem ýykanyň baýragy bar, her krugda 50 manat. Indi bar-a, duran näçe boldy şu aý Hemra? Äý, çagalar, oturyň siz, aýryň aňryk. Süýş. 34-mi? Bije dämi? Boldy, alyp gaýt agamjan. Boldy, salamlaş. Nirden bul oglan? Hä, waleýkim essalam tüweleme. Bolýa Baýram aga, bilseň bolýa, bilseň sazlaber, sazlaber. Türkmen milli göreşi ýoýmaly, gaýrat ediň adamlar. Öňki ata-babalarymyzdan gelýän däp-dessur durawersin. Aý Toýly pälwan ýagyňa daýaw geldi seň şu gezek bilemak galan zady. Ana! Anha! Dawut pälwan boldy. Meni. Tuzdur Dawut, tuzdur. Me. Me. Sylap bile Ýunus başlady. Ganymat bolýar. Kerwen pälwan boldy. Döwlet pälwanyň ogly. Tuzdur, tuzdur, tuzdur. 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 Aý nesip etsin Kerwen pälwan. Aý, aý, aý. Geç beýle, ýer tapmadyňmy şundan beýle de. Bar aňryk git, näme meň üstüme gelýär? Aý Dawut da apasny adam şu. Ne? Dawut, Dawut. Ak balakly Lebapdan, gara balakly Daşoguzdan. Aý o da tagta bolaýmasa. Aman pälwan Balkan Gyzylarbat, Dawut pälwan Gazanjyk taýynmy? Aý Dawut pälwanyň indi jany emel eken adamlar. Me. Dawut gel Dawut. Nesip etsin diýim. Dawut pälwanyň geljegi bar adamlar. Manadan aý dur-ow tans etjek men azjyk garaşaý. Baýragyny. Eziz pälwan Bokurdakdan. Dawut pälwan Gazanjykdan. Ýa adamlar ine Hemra agam 3000 manatçy. Baýram aga degme degme agam. Baýram aga. Baýram aga. Dawut Pälwan boldy 3000 manat Balkan welaýatyndan gelen Dawut Pälwan boldy. 11-nji klas Dawut Pälwan nesip etsin diýip 3000 manat ber baýragyny. Iki gezek Türkmenistanyň çempiony ýaşlaryň arasynda. Mehdi.